Mewelerin dawasy. Dukannaky meweler bir-birler bilen gürleşýärdiler. Birden men iň gowy mewe tirnedi. Onuň aýdanyny eşitenler hem özüni öwmek bilen boldular. Alma hem özüni öwmän durup bilmedi. Alma daş töweregini mazaly synlap ýylgardy we "Siz näme diýesiňiz gelse diýberiň, menden o mewe ýokdur" diýdi. Aňyrrakda aýdylanlary kiwi diňläp durdy. Onuň daş keşfi ýer alma meňdese-de ol düýbinden üýt köşük mewedi. Olam özüniň bardan duýduran soň seslendi. "Iň gowy mewe menlerin. Daşymdan gorkunç ýaly bolup görünsem-de, meniň tagamym üreýän datlydyr" diýdi. Meweleriň arasyna gürrüň kyzypdy. Onýança birden ýoldan geçip barýan pişik peýda boldy. Pişigiň ady Myrrydy. Oňa bu ady marrallap ses çykarýanlygy üçin dakypdyrlar. Ähli meweler birden oňa seslendiler. "Myrry pişik, Myrry pişik." Myrry daş töweregini mazaly synlar soň sesiň mewe dukanynyň gelýänligini bildi. We mewelere "Howa, diňleýän, aýdy beriň" diýdi. Meweler "Myrry aýsana, biziň haýsymiz gowy, aýda." Myrry olara seredip "Men sizi iýip bilemok ahyryn. Siziň haýsyňyzyň gowduňyzy nireden bileýin?" diýip jogap berdi. Onda meweler "Biz senden tagamyz nähillip soramyz ahyryn. Haýsymiz owdan görünýär. Şonu aýda." Myrrynyň jogaby taýynly. Ol daşky owdanlyk esasy zat däldir. Men häzir görküňize seredip size baha kessem üreýän ýalňyş bolar. Şoň üçin belli bir zat diýmäýinle diýipdir. Meweler onuň jogabyndan kanagatlanmadylar. Olar ýene dawalaşyp başlapdyrlar. Bu gede käşir gürrüňe goşuldy. "Men iň gowy mewedirn." Meweler oňa närazylyk bildirdiler. "Aho, seniň meweligiň bir bellimi? Nädip men iň gowy mewedirn diýip bilýän? Siz men tanaňyzok. Meniň öreýän süýji tagamym bar. Görkümem erbet däl. Biram mende peýdaly demir maddalaram bar. Onna beýleki meweler hemmämiziň düzümizde dürli hem bolsa peýdaly zatlar bar. Bu beýlekilerden tapawutly diýmek däldir. Unutma" diýişdiler. Olar gürrüňi ýaňy bir gyzyşy berenne dukanyň ýanyna bir guş gondy. Onuň ady Bilbilli. Meweler onu görüp beýendiler. Özleri hakynda sorar ýaly birini garaşyp durdylar. Guşa gyýgardylar. Guş ilki wada olaryň galagoply gelýän seslerini eşitip gaçmaga hyallandy. Guş uçoýun diýip ganatlaryny ýaýdy welin mewelere göz düşdi. Meweleriň seslenýänini aňan Bilbil gaçmady. Olara "Meni siz çagyrýaňyzmy?" diýip sorady. Olar bir ses bilen "Howa" diýdiler. "Guş, ýeri näme boldy? Menlik işiňiz barmy? Saňa sowalymyz bar. Aýdy beriň, o nämemiş?" "Biziň haýsymiz owadan." Bilbil meweleriň berýän sowallaryny eşitip gülmän özüni saklap bilmedi. "Haýsymiz owadan?" diýip soraýaňyzmy? "Hemmäňizem owadan" diýip jogap patlatdy. "Başymdan sowjak bolup diýen bolsaň alalaşmarys. Hani gönüňden gelip birimiz saýla." Bilbil esasy zat siziň daşky keşfiňiz däl, içi gözelliňizdir. Onu unutmaň." Meweler haýran galylar. Myrry hem olara şu jogaby beripdi. Meweler "Bular bir-birler bilen dilleşip gelen bolaýmasynlar" diýip guman etdiler. Olar Bilbiliň hem jogabyndan kanagatlanman ýene dawalaryna başladylar. "Bu gezek portakal mende peýdaly C vitamini bar. Reňkimem gowy, hoşboý ismam bar." Meweler oňa "Senem käşiriň gürrüňine başladyň. Bizde de ýeterlik vitamin bar. Sen oňa artykmaçlyk diýmäne hakyň ýok" diýdiler. Köp wagt geçmänkä dukançy adam olaryň ýanyna geldi.
meweler ahyry iň gowsy öz iýämizden soralyň diýen netije gelirler. Hormatly iýämiz, biziň iň owadanymyz haýsymyz kaq? Bize aramyzda çözüşip bilmeýän goýduk. Dukançy giň alypdy. Dukançy ilkinji gezek meweleriň gepleşýänlerini görüpdi. Olara seredip ýalgardy. Ählijaňyz kim owadan nidi? Eger birimiz saýlamaly bolsa, haýsymyz seçerdiňiz diýdiler. Ay, men üçine siziň baryňyzam deň. Hani sen biziň iýämiz ahyryn seçäýda berýärmi? Dukançy. Men siziň iýäňiz däl. O näme diýdiňiz bolly? Olar giň alyp dukança seretdiler. Näme? Sen biziň iýämiz dälmi näme? Elbetde men siziň iýäňiz däl. Men diňe sizi bagymdan ýygnap getirip bazara satýan. Men iýäňiz däldirin. Siziň iýäňiz sizi yaradanlar. Soňra dukançy olara çuň manyly gözler bilen seredip, "Anha, seredin. Siz owal başdan ýalňyşýaňyz. Maňa iýämiz sen diýersiňiz. Şoň üçin bu dawaňyzy goýun. Aslynda siziň owadanlygyňyz hem siziňki däl." "Düşünmedikle," diýişdiler dukançy. "Ol hakykatdan hem şeýle. Sizdäki owadanlyk sizi yaradanyň gözelligine mahsusdyr. Ol siziň özüňize degişilýärler. A näme? Tagamyz, lezzetimiz näme? Olar hem büyük bir baryň merhemetine, gudratyna işaretdir. Ýagny olam siziň özüňizdäki däl." Meweler giň galyp bir-birlerine seredişdiler. Eger beýle bolsa, bir-birler bilen dawalaşmagyň manysy ýokdy. Aslynda menmenlik etmäne hiç şeýle sebäp ýok ekeni. Meweler dukança nasihaty üçin sag bolsun aýtdylar. Soňra bizi ýöne ýere dawa etmekden ýenirdiňiz. Aramyzdaky dawa biziň dostlygymyzy hem synyryp barýardy. Öwüt nasihatyňyz üçin sag bolun diýdiler. Dukançy bir-birlerinden owadan meweleri "Maňa dogry düşünýäniňiz üçin asyl men size sag bolsun aýtmallaryň" diýdi de olary ýeke-ýekeden arasalap başlady. Meweler bolsa ýakymly ýyzy bilen, owadan görke bilen daş töweregine mehr paýlaýardylar.